Assalamu alaikum edil vatandaşlar. Kärdeş bilen kelam agal yine de sizin bilen. Bugünkü söhbetleşimizin hormatly mehmany men hormat goýan kärdeşim hem dostum hem inim ýaly goýan kärdeşim Şöhrat Oçuýew bugün bizde mehmançylykda. Şöhratçan hoş geldin. Sağ olun. Aleyküm. İlk ölen çağıranıda köp sağ olun. İnternet sahypalaryna gabat gelýäs. Okuyan goşgulaňyda halipalar kärdeşler bilen duşuklaryňyda edýän işlerinde minnetdarlyk bildirýän. Şu minnetdarlygymy, hoşallygymy biziň kärdeşlerimiz hemde tomoşaçylaram goşulýandyr diýip umyt edýäs anamyz bar. Edip bolsa. İşiňizde abray. Tamam ýakan, köp sağ bolun. Allah razı bolsun. Aslında gödel arzuwlar men size aýdyp başlamaly ýöne ýaş kişilige sağ bolsun. Bir pesbärleriniň alamat diýilýär. Şöhratçanyň ömrüň bolsun Şöhrat inimcan. Hawa inni şu gün nesip bolsa kärdeş bilen kelamaga datly söhbetleşýümizde adatça biz özüň ýar kärdeşler bilen bir söhbetleşik edýäs. Bir täzelikleňiz, durmuşyňyz umumyň bir gytaça kelamaga gurrundaşlyk. Mümkin bolsa haýyş etsek, o iýleşmeden köp sesli ýakynan tanýarlar. Ýöne ýene bir ýoly has ýakynan tanamaklary üçin, içki tanamaklar üçin gytgaça terjime halyňyzdan başlaýar mümkin bolsa. Terjime halymdan başlamak üçin ilk bilen onu adymyň näme üçin şöhratdygy barada. Ine bu gydykly maglumat berän. Men 1988-nji ýylyň may aýynyň 1-ni, ýagny 1-nji maýda doğulan Aşgabat şäherine. Ol wagtlarym 1-nji may bayramçylyk bellenýän ekenne. Saýyz döwrüne bayramçylyk da döwlet. Men kiçirak bolan soň bayramçylygyň bardygyny soň benim atam maňa aýdyp berdi. So zähmete şöhrat diýip çygar bar eken. Bardy şol sebäplen o adymy benim atam şöhrat diýip takypdyrlar. Hakan Pahyr 30 ýyl sürüjü bolan Abduloglan bir näçe görnüşün erkeden bir näçe görnüşüni dogry tuğalama. Ejem odallar kärde rahmet çeken muallimçilik mektebini Aman Kekilov adına muallimçilik mektebini tamamlan. Soň ifasy rahmetin soňky bölekleri kitapxanada geçenler Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň kitapxanasy şo ýerde rahmet çekýärdi. Menim kiçirak bolan soň öýün körpeti menden ullaram okuwda. Ondan maňa feretmäge adam bolman soň çağalar bagyndan soň ýa mektepden soň ejem meni hemişe kitapxana gidýärdi. Ondan özüň kiçirak bolan soň edil bir bezatlygy ma ýokdy Hudaýa şükür. Ýöne onu da belije bolýanda körpede bolsa. Körpede bolsam meni gaty tertipli sakladylar. Şeýlemi? Gaty tertipli terbiýelediler. Ondan şu kitapxana baramyzda da päsgelçilik döretmesin, çağa el ayağa çolaşıp görmesin diýip meni ol kitapxanaň yer zemininde sak kitaplar saklanýardy. Şo tak düşürýärdiler. Yer zemin bolsun da. Onu şu kitaplaryň ýygy häzirem giden okda. Burnumdan, aňymdan giden ornaya da şol çağlarda geldi. Şeýdiller islam kitabyny alýan, saýlaýan, okuyan kitap. O öýde wagtymam şu ejem işten gelenne hökman ertekli ýa-da rowaýatly kitap getirýärdi. Şu kitap getirmedik güni bir gün gaty gynanyp ejeme bir neme nägelik bildirenim ýadyma düşýärdi. Şuňa kitap getirmänsiň diýip. Toğru. Kiçilikden başga ekenne ýylyň çaýgasy doňdurmaga garaşar, bir tempuda garaşar. Şuňa kitaba garaşar. Bildirýär, berekallah. Ondan maşgalamyz hakda aýtsak, biz aslında 4 doganlyk. Yani o bir iki oglan, ikinji gyýdymyz ýaş wagty aramazdan gitdi. Allah rahmet etsin. Taňry ýalkasyn. Ulugy dogan maňa da ogulşaryn ol häzirki wagtda çağalar bagynda rahmet çekýär, gazetde, jurnalda işledi. Matymlaryny Türkmen Döwlet Üniversitesiýetiniň Dil Edebiýat fakultetini tamamlan. Hormatly prezidentimiziň Gahrman Alkadamyň hut öz elinden şafer paýyny alan. Menden uly ağam ýagny 3-nji çağa bolýar maşgalada maksat olam bir näçe kärlerde rahmet çekdi häzirki wagtda sürüjülük edýär. Ýaşaýanyň çekirde ýoly bolan kärde dowam edýär. Masalan marada aýdamda aýalym maşgalam Lukman bir oglum bar. Häzir 5-nji sinipde okuýar, 10 ýaşynda
maşgalamyň ady Cennet, oglumyň ady Murat. Muratda sunugaty, aýdymsady, artistizmi, alyp barjylygy, umumyň bir sunugatyň türlü uğurlaryny höwesi bar. Entek näme ýaşda, kiçide belki gelecekde öz netijesini görkezler. Paýtagtymyzdaky Saparmat Ataýşyň ýazyfadynaky 20-nji orta mektebini tamamladım. 2004-nji ýylda, 95-nji ýylda 1-nji synpa gitdim. 2004-nji ýylda tamamladım. 2004-nji ýylda entek mektebi tamamlamakam 2004-nji ýylyň ýanwar aýyny şol wagtky Halipalam bolýardy Agajan Hümmilow, Enejan Annagelli we onu ödümden tanaýaňyz şolar. Güni ýaýlymda halka ýetirilýän ýaşlara salam, ýaşlar agşamy gepleşigine çagyrdylar. İlmurat Aşirov ýol başçydy. Şoň özi teklip berdi. Şeýdi ben mektebi tamamlaýançam şeýle rahmet haksyz güni ýaýlymda gepleşik alyp bardym. O wagtlar siz ödümden rahmet çekýärdiňiz şo ýerde. Telewizionyada ilkinji ädimlemde gollap bolan halipalar Agajan Hümmilow gepleşimdiň, ýani güni ýaýlymdaky, güni efirdaky gepleşimdiň redaktory, rejissorymyz Enes Atadurdy we hem alyp barjy hem redaktor häzirki wagtda Molim hökmüne rahmet çekip beren Enejan Annagelli we ilkinji halipalam. Şoň bilen birlikde de ýene Agzatyn media Döwlet Ataýew, Allamrat Şaryf, ýene şular maňa şu ýaşlyk teleýaýlymyny şu ilkinji ädimlemden Ilyas Durdyýew, İlmurat Aşirov şolong adyn aýratyn Agzatyn media. Şu toy meselesini ilkinji gaýbany diňläp öwrenen halipalama merhum Allaberdi Ataberdiýew, şeýledine Türkmenistanyň atgadan artisti Mergen Anna Muhammedow, ýene gönümel öwrün ajagy Muhammed Bayramow, şeýlede şol aralyklardakyny Ýeňiş Muhammed Guliýew, Terdar Bekberdiýew, ýene şol adamlaryň toyda tamada bolmagy, alyp barjy bolmagy hem-de toy sistemasyny kämilleşmegi bir uly täsir eden adamlar. 2006-njy ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okuw ýerdim. Teleraziýa gepleşikler guramak we alyp barmak hünär boýunça. 2011-nji ýylda institut tamamladym. Gyzyl diploma. Barakallah. 2011-nji ýylda Harboğulluğa gitdim. Paýtagtymyzdaky merkezi serkerdeler öýünde bir ýyl gulluk edip 2012-nji ýylda Harboğulluğu tamamladım. Ondan soň ýene de ýaşlyk teleýaýlymyna işim dowam etdim. Dogry, tugalama. Medeniýet ulugam bilen umumy ara gatnaşyk bir kemefe ýiten nokta. Häzirki wagtda halkyň hyzmatyny aýdymçylar bilen hem işleşýär şekilli aýdymlar öwretmek boýunça toylarda toylaňam tugalama bizde sany kana gelin toy, tünnet toy, jaý toy, ýaş toy, bäbek toy, halat geçdi dabaralary. Şolarda halkymyzyň hyzmatyna Hudaýa şükür saglyk bilen, abraý bilen halkyň hyzmatynda bolmakdan uly mertebe ýokmy kady? Gatoy, dogry, laýyk gurrun. Halka hyzmat etmek bir insanyň bir islenin adamyň öňünde uly wezipeleň biri. Ana şol wezipeň aňraýan höpdetinden gelip ýörsiňiz. Hawa bu günde merwan ileşe görýänsiňiz, Şöhrat Goçyýewiň internet platformlaryny hödürleýän gepleşgenma günlerde bir gün müşahady. Hawa o gepleşik ba kärdaşlar bilen gydyk gepleşikleri alyp barýar, onam görmegi maslahat berýär Şöhrat Goçyýewiň taýýan gepleşiklerine. Janyňyz sag bolsun. Indi Şöhratyň gytgaça terjime haly bilen tanış bolduk. Hasan dowurly, nirde okady, awa nädip onlara geldi, tuwalmy berekallah bir üstünlükli, awraýly, bir syla hormata manasip ömür ýoluňyz bar. Allah mandan beýlegem ömrüňizde dowam bersin. Zihiniňizde Allah bereket bersin. Maşgalaňyz hemişe abadan bolsun diýip arzu edip, Şöhrat indi size şeýle diýeri, ýani bu onlar näme işlem başynda näme täzelik, ýakynda ýyldaşlamy tomoşaçylar, muşdoklar size näme täzelik garaşmaly? Man täzelik bilen gözlegünni ozallar bundan bir näçe ýyllar ozal ene şu toy nusxasy video studiýasynyň ýol başçysy bilen gönümen senetkar ýollaşymyz. Men köne goňşuýum, dostum. Şeýlemi? Ben meýlesle has ýakyn tanış ekenligi. Meýlesenden bir näçe goşgulary şekilde geçiripdik. Esasan ýykkan edýänim şo wagtlaryny Hakamrat Rejepow döwründe. Ussat Şahyry. Ýok diýýär. Şo Hakamrat, men olam men köne dostumda. Hasaplap otursam 23 ýyllagy bolupdyr da.
Ya, taklap berende. O son goşgularyny aslam özüme ýakyn hasapladym şol goşgulary kän şekilde geçirdik. O inni yine bir näçe goşgulary häzir öz ýanymdan taýin edip goýdum, şolary bir şekilde geçirýärmek maksadym bar. Ondan men häzirki wagtda esasy işleşýänim Ýedigen DJ studiýasy Bekalla Gurbanow. O şu käbir gadymy kitaplar bar da, şolary audio kitap hökmünde bir häzirki döwürmizin häzirki döwürdeşlerimize fowgat hökmünde hem indiki nesillere ýadygarlyk hökmünde o bizim gadymy destanlarymyz bar, eposlarymyz bar. O ýa-da 20-nji asyryň klassikasyna giren usta şahyrlarymyzyň käbir pikirleri bar. Ýan nepdersinde bellen şolary bir okap halkymyza ýetiräýmek ýetimiz bar, maksadymyz bar. Şoň bilen birlikde de şu günlerde bir gün gepleşen ýa-ni hawalyň goýatlak geçdiňiz. Şol gepleşigini ýazgy edilip montaj işler gidip duranam bar, montaj edilenlerim bar. Ýani ýylyna gepleşe goýsam, bir ýyl öňkü gepleşip grafik ýa-ni alla pikirimizçe o gepleşiklerim halka ýetiräýmek pikirimizde bar. Ne tip bolsa, ene bir gatgo täzelik. Soňky döwür şonu köplenç agdaýarlar, şu audio kitaplary ölemden soraýarlar, okan dok mu ýa-da geden dok mu diýip ýa. Doğrusyny aýtmaly, internet sahypalarynda da teýrek duş gelýär. Şu kitap görünüşinde. Saworsun halypalardan näsetdaraga Hajaga da şol Mawtumul İşanyň 2 tomly kitabyny okudy. Ama Batyr Şaryp köp işe diýip babatda. Umman başga da halypalar kärdeşlerden babatda rahmet çekýänler ýok däl ýöne. Siziň diýişiňe diýär şu audio kitaplary bir ýyly üdümen okursa ýady gedilse o boljak. Belki de olsa da size de inşallah üstüne vardı bu diýip bir işiniz etip bolsa. Dosýany bolsun. Hawa, şeýle bolsun. Şohra şeýle rapor sowal berýän size. Tuoleme sonuňa diýişgäri medeni diýişgäri alyp barjy hökmünde tanalýaňyz. Kärdeşimiz berekella. Alyp barjylyk uğruna hawa sonuňa şu kärine siz haýsy hil ýolda geldiňiz. Umman bizden bir çağırykdan ardu eden käriňizmi ýoksa bir durmuşyň bir uğrup durup goýberen ýol boldymy? Şu hakynda aýtsaňyz. Aýdaýyn ony. Men aslında mektepde şu dil edebiyat, tarih sapaklaryny goýarýadym da. Olimpiadalara da gatnaşdyk. 7-nji, 8-nji, 9-njy sınıflarda olimpiadalara, döwlet derejesindäki olimpiadalara gatnaşypdym. Soň ýa-da aýtdym, men aýallygym Nesil Gaziýe'den rahmet çekýärdi şo wagt. Nesil Gaziýe'den bir hili bolup şu gazeteden men kän okuýardym da gazetleri. Öse gazet diýsem soň makalalar, goşgular çykýar bolýan, çap edilýär bolýan, öýe getirýär da her gün gazetdim. Şol okap bir hili makala, oýlanma, goşgu ýazmaklyk diýilen bir näme diýen medeniýetiň şol uğruna, sunugatyň şol uğruna dörejiligi, söýgü dörek başlady. Finans gördüm. Doğru ilkinji ýadan goşgulam öl gönülmede yaramat da hiç kim okabam beramakdym şoğaş. Ondan soň bir hil boldy. Gazetede ilk makala berdim. Soň oýlanma berdim. Ýaz hakda, ýylgyryş hakda. O oýlanma ýazyp başladym. Soň goşguğa geçip gitdim. Gara şol goşgular çap edildi. Ondan günüň birinde bir ýaşlara salam gepleşiginde şu enezana anna geldi we gün ýaýlymda alyp barýaka bir zat okapdy. Şonu men gyssagyl tapmaly özüme maksat edindim da. Onuň telewiziýan edarasyna bardym. Ondan garaşdym. Şu gün ýaýlym oturýança. Enezana anna geldi we çykdy. Şonu soradym bolýan. Şu jurnal berdim aňa. Ondan sen diýdi, goşguda adam ýazýan dämi diýip powo diýdim bolýan. Sen dedi, şu gün efire gelsene gepleşige çykyş etmäge dedi. Onun şu 31 dekabr günü 2003-nji ýylyň 31 dekabrynda ýerden gün efire çağırdylar. Ana bir ýaş şahyr hökmüne çykyş etdim da. Şondan soň Agajan Hümmilow gepleşiň redaktordy. Şu gepleşigi sen dedi, sahypa çykararlar gepleşig alyp bardana dedi. Ana şo wagtlaram günne Nesil Gaziýe'niň abzory diýdi.
Yani ertir näme o nämeler çap edilýär. Şoň abzoryny Orad Muradow Neksel gaderiniň jogapkar sekretary ol başda şonu abzor edýärdi. Soň işalada köpelip galy. Onuň maňa tapşyryldy. Soňlar halipalar aýdýardy. Gaderde sin mergen in ýaş alyp barjy henni. Dogry. Ha ulrak ýaşdakylar edýän eken. Ondan şeýdi tahypa çykyldy. Soň gepleşip alyp barjy bolup gitdim. Ene zananyny geldi de şöyle okuwyny oturdy. O sana yani iş tecrübesini geçmeli, atrabotka gitti. Benim amaklı şol göne firma alıp barjysy bolup kaldım. Ondan sonra oğlanlar yerlerden teklif ettiler. Bir toya da çıkıp gör, finans çıkıp gör. Benim garanky gör yani. Ben toy oňarmam. O sen göne firma çıkıp o plança milyon adamlar öňünde çıkış edip berdiň. Toyda ne bir 4-500 tane adam oňararsyň diýip aýyl kilkeler o kär belli amaliyatın toylarda o wagtlaram öňe bilýär toya çykýan sana aýmalja tamadalar var. Ay o azap barjylar. Şeýdip tamadaçylyga geçilip gidildi aýyn soňra. Hem telewiziýada alyp barjy hem toylarda tamam. Doğru. Onda ýa-ni dörejlikdäki ilkinji ädimlerine sedi şeýdi baskançak sonuwada alyp barjy sonuwada getiripdirdi. Men aslında gadetli işletim gelýärdi. Jurnalist bolasym geldi. Gaderiniň jurnalisti. Ýa-ni bir hili bolup o durmuşyňy akymy telewiziýaga getirdi. Ay howada akballa bi görýärmi? Hemişe bilen bir niyet etişmi diýär Allah Taala bide haýatynyň hat gowajykdygyny Allah bilýär. Şeýdi hem akbal öýle hasyl bolýar, bina bolýar. Olunyna görän soň Halipa Kadir aga ustadlar barjy gepleşigimizde Kadir agadan soraýarsa şunu ýarlap bir nähirler geldi. Umman şu ömür ýolun aýdanna Halipa da ilk aktyor bolmak ardy edýän eken näşe. Kin aktyor bolmagy, teatrlarda oýnamakly ardy edýän eken. Kadir aga da diýär, soň diýär bir hili bolup diýär ýolum telewiziýa, radioga geldi diýär. Ýöne umman men rady ykbalymdan diýär. Sizden kim şo kysmyra bolýar. Hudaýa şükür men hiç ýyl nägileligim ýok. Durmuşyň o ykbalyň beren sowgady mene şeýle kabul edýän. Yo alyp barjym ulluhan da sebebi doğrusu yeňilişem däl. Köpüň öňüne çykyp alyp barmaklyk. Onda da ýa-ni berekella ýaşlyk ýyllardan. Näçe ýaşyndadyň şu göni ýaýlmara başlandy? 16 ýaşamanyň. 16 içinde. 15 ýaşly oglanjyk wagtyna ýa bir ýaşlyk tere ýaýlymy. O döwrem tere ýaýlymynyň sany azarak da. Onuň bir esasy ýaşlyň görýän ýaýlymydy. Onuň bir göni ýaýlymdaky getbeşi alyp baryp onu da diňe bir alyp barmagam da öýdüňi süýdürip bäh şöhrat golşy diýip hele häzirler ýatlaýarlar öýdüňe diýme diýen nädirler ýöne oturlanlar şu kärdaşlar aýdylýar da şöhrat şo ýyllarda şeýle töleme münefiyada çykýar da diýip. Onuň üçin bir söýdülen saňa berekella dost. Berekella. Haza dile geldi bile gelmin. Ýene bir daha aýdaýyn. Aýdyn. Şu gadet işletim berip telewiziýaga geldim diýene. Şu sinet bir pikir edip görsek alyp barjylyň gaty köp bölegi aslynda şu telewiziýa ýa-da alyp barjylyga gelerinden pikir ýokdur. Näme Kadir agadan söz açdymyzda. Özüňizde de belki alyp barjy bolaryndan pikir ýokdur. Başda men hem ikidi, hem artisti hem alyp barjy ýöne bir garasynda bardy. Näder Mergen Muhammedowdan Mergene başgasa, Döwletdan geldi hem şeýle. Döwletden kadýynyň maşgula şeýle bolup gelýän. Ýa teatrin dostum. Goçmurat Seýdiýew. Goçmurat canım awa. Diýe kolýanym bunu gaty köpüsi alyp barjy boljak diýip bolany. Aýa bidem şeýle ýöne göni birinji näme maksadym alyp barjy bolmak däldi. Men hem şu aktyor bolmakdy. Teatr artisti bolup çykyş etmekdi. Taňra ýakalym. Gowy ýatladyň. Umman kärdeşleň aglabamyna atlar tutuldy, belki atlar tutulmadyk kärdeşlerimiň. Akbarly şeýle bolmagy mümkin, ama umman öýkeleşmeler, halipalar, kärdeşler hemmäňiň janyny sag bolsun inşallah. Indi bir nowaç soraw bereýin size, adatça berilýän soraw. Alyp barjy bolmadyk bolsaňyz kim bolardyňyz diýip soralýar. Umman durmuşda ikinji bir hünäri öýdüňde haýsy kär hünäri ýakyn hasap edýäňiz. Ben mara Halipa şu kiçiräkkän näme o wagtlar taksamynlanok awtobusa gatnalyara, mektebe gatnalyara, kitapxana ýa başgarak hünärlerde başgarak bir wajyp berilen giden awtobusa gatnalyara. Men şu hemişe kiçikän şu awtobusyň sürüjüsiniň gapdalyna durýardym. Onuň düşýän ýolagçylar pul geçirip ýa-da şo pulu geçirip şondan gaýtargysyny alyp şo ýolagçylara berip
hüwet edýärdim şoňa. Onu ejeme bir gün dillenäýdim da, men dedim şu mekde oturam soň dedim, soň başga näme kärdi işletem işlerini ýöne edil bir ýyla awtobusda sürüjü boljak dedim da bolen. Şonda ejem bir alpetimden aldy da. Oturawar haqyňyna 20 näçe ýyl bäri sürüjü o ömrüm awtobusda birde işlete birde döwük o gelýändir üstwaşy qara ýag. Ýok, bir sürüjü ýetik şu bilen diňe maşgalamda da tutuş tohumda ýetik diýip. Şonu hewetim böldi. Sürüjü bolman gorýadym. Ýöne şu okuwçy wagtlam haqymyň bir köleje Moskwyjy bardy. Bir gün şu haqymyň indisiniň öýünden gelýärdik bolen. Maşin sürmäni öwrenjek bolan okmy sen diýdi. Gorkgan ýanna. Han geçenni olan bu wagtlar awtomobilda mehanika. Ay sürjek bolup bardura tarap ýyryp gidip barýanda ony düşäý senden maşin sürän bolmaz. Şu awtobulagy häzirki wagtda hewasym ýok-da. Sürüsüm bilen nokta. Derte çeken ýaly. Hiç ýyly. Hewasym ýok. Şu nalat bolup şu hoçalygmy işe bir şahsy işim bolup bir ýerlere gitmeli bolaýmasam, şu goňşulym häzir görýän bolsa bilýändirler. Hemişe maňa ýegenýärler da. O bir iýdaý maşynyň bir arasynda bolmany otlap bir saňmatyp ýatandyr. Gitmeli bolup da ýowaýmasam, awtoulag diýilýär hewasym. Bir hil aralykda birden döwüldi şu. Dogry. Ay bolup bilýän ýagdaý bir adamçylyk durmuşda. Doğru. Sağ olun, köp sağ olun. Şöhrat, kärdeşle kelamagy söhbetdeşigimiň ýene bir bölümde ýetegem bar ýa. Görýänsiňiz öňkü söhbetdeşigimizde de haýsydyr bir nakaly ýa-da bir aforizm alyp, şonuň bir manasyny sizin pikir garaýyşyňyzy illeşmede ýetirýäs. Umuman, şunam şu gepleşikde de bir aforizm ýa-da ulanmakçy. Şol aforizma sizin pikir garaýyşyňyzy bilmek, bir düşünem, ýerleşdirmek üçin galaply bolar. Diýmek şeýle bir aforizm ortaga getirjek. Pul bilen awraý gazanman. Eýsem de awraý bilen pul gazanan adam durmuşda kämil insandyr diýip aýdylan bir aforizm bar. Lokan bir mana eýe. O diňe türkmen halkyna, türkmen milletine mahsus däl, umuman bütün adamlarda mahsus bolan bir pikir. Yani şu abatda alparjy hökmünde medeniýet sunugat dörüjlük işgäri hökmünde öz pikir garaýyşyňy beýan etseňiz. Pul bilen awraý däl, awraý bilen pul gazanan kämil insandyr diýilýän söz. Düşünje. Durmuşda şu cümle bilen, şol aforizm bilen paralelni gabat gelýän, urduş gabat gelýän wakalar kenne. Häzir mysal üçin menne bir ömrümü goýan bir şygarym bar. Hemişe Allah'dan dilek edýän ifafy dilegim şul. Şu dünýäde saglyk bilen awraýdan aýyrma. Dünýeden gaýdamada da imandan aýyrma diýän. Berekellah. Ene şu 3 tane gymmatlyk, şu 3 tane zady jemler bilsek, bir şondan uly baýlyk gerek gel. Hakykatda arada aýdym çoğlandan biri diýärden atlandyryp durmaýyn. Men şu wagta çelli o ýaşlan adamlaryň dinlemekligi üçin aýdymlar döretdim, halka hyzmat etdim. Indi men döreden wagtlam, indi men şu halkyň içinde gazanan awraýym, indi maňa hyzmat etsin diýdi. Olam bir tarapdan dogry bolup biler. Ýöne şu awraý bilen gazanlan gazanjyň ýa-da awraý bilen gelen girdeýiň beýleki gazançlar bilen deňeşdirip bolmaýar. Awraýyň aslynda özi baýlyk. Ondan şu awraýyň, ýöne şu awraý ilk nähil gazanmaly. Haja durmuşda ýa-ni aýtdym, her hili wakalary, her hili adamlara gabat gelinýär. Adamlaryň görnüşkän. Şeýle adamlardan gögün edip durmalar. Dost diýip gapyňdan gelýän adamlar ine şolara meselem gowurunmak üçin kömek edilýär. Şonu hakyky sogap üçin ýa bir ýagşy niýet üçin däl awraý gazanmak üçin edilýän. Ine o manyda alsak başga görürüm. Ýöne şu adamyň öz kärimizde awraý gazanmak üçin
pulun zerurlugy ýok mukaddiýan. Olarlan zihiniň bolsa, adamlar bilen gowy gatnaşyk etseň, sen ýanyňa möhüme düşüp gelen adamy boş goýubermeseň, pispäl bolsaň, adam kärçiligiňi saklap bilseň, ana şol awray taňyp gazanjam getirer, o gazanjyň hümmetem başgaça bor, adamlaryň arasynda sila hormatyňdan başgaça bor. Mulla Täsir Adyp aýdypdyr, käriňiň üstüne awanyp duran adam kärçiligiňiz bolsun. Ay berekallah. Ana şol awraýyň sütünleri pasap edýän men şoňa. Pesbärlik, adam kärçilik, birek-birege sila hormat, ulyny hormatlamak, kiçini söýmek, silamak, kıyınçılığa düşen yankı diýişim ýaly gazanç üçin, behwit görmek üçin däli hakykatdan ol Allahyň razylygy üçin galy berse de şol adamyň saňa bir ýagşy doga dilegler, alkyş aýtmagy üçin edip bilseň, ana şu zatlar şol awraýyň sütün mükaddiýan. Ondan saňa awraýyň getirjek behwidi şo taýdan saňa bir 10 teňe gelsin, ýöne şoň eýem bir joşup şoň hümmeti, bereketi, o agramy, bereketi eýem başgaça bol. Gaty dogry. Laýyk aýtdyň. Ýüregimdäki eşitmeli ýan jogabymy aýtdyň. Şu dinimizde bir söz bar da, ähli amallar niyeti görädir diýär. Şu Allahyň gatynda biziň bir iş edeli, haýsy bir iş edeli, şol biziň ýüregimizde eden niyetimize göre ýazylýar. Yani bu diýmek näme diýmek? Ýani klyşyň ýalyna dostlara, bir ýakynlaňa kömek edende näme niýetli kömek edýän? Hawa şol hökman ýygyna gaýsyn, ýa men şu kömek edýän adam ýaly görnöýün. Hawa ýa bir mätäje kömek eludagda sagelyň beren çepelin duýmasyn diýmeýär türkmen. Şoňky ýaly şo manada edýänmi ýa-da ýani klyşyň ýaly Allahyň razylygy üçin edýänmi? Şonun bir zat ýygyna garaşyp edýärmi? Awra ýaljak bolup, şo taýdan şöhrat gazanjak bolup edýärmi? Ýok. Bir hakykatdan bir Hudaý razy bolsun, şu benne de bir näme de bolsa haýyrlansan, bir haýyr doga etsen. Etdim ýadymdan çykaraýyn, bu men wezipem ahyryn geçip gitse ene şonu ol awraýy hem ýanky kömek edenen ýakynlaryň öňünde, halkyň öňünde bir belent derejä gadanjak hem Allahyň gatynda inşallah hem sowap aljak. Ine şeýdip ýetilen awraý bilen bu üstünlük ondan gelenjek gadanjyň inşallah ondan geljek bir peýdalaryň, ondan geljek seniň durmuşyňy bedeýän bir eklenç çeşmäň ýa on berekeden başga hödüren başga bolýar. Ony gaty dogry aýtdyň, köp sag bol. Allah razy bolsun beren jogabyň üçin. Taňry ýalkatan men pikir edýän, bir de ferede oturan ýerleşmemiz aýratynam ýaşlar şu aýdylýan netihatlardan, şu aýdylýan gurrunlardan bir netije çykaryp ömürlerini diňe haýyr amallar bilen bedäp halka hyzmat etmek, öz ýakynlaryny gollamak ýaly hökman onu bir aklyňyzdan geçirmäň bir pul bilen, beş manat bilen bir hormasyla gadanmaly. Haçanla sen öz elinden, dilinden gelýän haýyr bilen ýakynlaňyza hyzmat etseňiz, ine şonu siz hormatly bolarsyňyz, awraýly bolarsyňyz. İnşallah sylagly bolarsyňyz, ahyrynda da bereketli bolarsyňyz. Şöhrat, köp sag bol. Ýüregitläp, bir sylap, hormatlap, gelpeşigimizde geldiň. Taňry ýalkatan. Ýöňde sag bol. Görjäň gowy bolsun, töweleme. Häzirem awraýyň uly ýanky diýişiň ýaly 15 ýaşyndan bäri bir halkyň hyzmatyna gelip ýörsiň. Bundan beýlegem Allah Taala awraýyň belend etsin. Taňry ýalkarýan işleriň rowaj bolsun, teňem döredýän eserleň, gepleşikleň hassa inşallah bir ýörgün bolup, halkymyzyň söýgüsine munasip bolup, aramyzda şunu ýaly hormatly kärde şol bir ýaşamaň ardy edýän maşgallaňyzam abadan bolsun, görjäňizem gowluk bolsun. Inni öňkü gepleşiklerden söýýän bolsaň men hemişe özüň ýa dostuma, kärdeşime bir sowgat berýän kişiräjigim bolsa ýöne hemişe de aýdýan sowgatlyň seresdiýän men şoňa. Indi siziň ýanyňyzda maň bir gymmaty başgadyr sebäbi ýanky diýişiň ýaly şagalykdan şu ýerdemeýinde kitaplaryň arasynda bolan bolsaň, kitaplaryň ýygy, munyň bir manasy sana kendi düşündirmekliň ähmiýetem ýok. Onuň üçin Kerim Qur'an-ı Kerim'iň we täzekde çatdan çykan goşgular ýygynyny hormatly gowşurmakçy. Öňüm okuyansaňyz mundan beýlegem Kerim aganyň eserlerini öz çykyşlaryňyzda ulanarsaňyz diýip umid edýäs. Bu filmde size goşmar bolsa da. Taňry ýalkatan. Bile ýalkatan. Aslında haja şu kitap
sungatın islenlik görnüşini alaýyn. Ýa. Kitapsız şu sungatda kämillik görünmeýär. Dogry. Ýa. Şu tebiği zekin gerektir hukman. Ýa-ni diýişmäliň ýürüýde şertleri bar. Sungatda bir ustad bolmak üçin, bir awray gadanmak üçin ýöne şu aktyor bolsun, aýdymçy bolsun, alyp barjar hukman. Ol esas şert. Kitap okumak. Dige kitabam däl, gazet jurnallar ya internet sahypalarynda da bar. Dünya edebiýaty, dünya jurnalistikasy. Men esasan bir diň duşlarymyz diýip durmaýyn, hazır soňky ýyllykda bir 5 ýyllykda alyp barjylyga başlan oglanlarymyz bar, gyýlarymyz bar. Şolaň hemmesine de bellik kökmünde däl, maslahat hökmünde ýyllanysyň gelýär. Kitaby, gazety, umuman okumaklygy kapdalynda edil öz çağan ýaly saklamaly. Ýakyn dostum Ýakyn dostum ýaly saklamaly. Kitap iň gowy dost adam üçin. Şu durmuşda kynçylyklar bolup biler, ýa bir çödülmeýän sowallar bolup biler. Tarihi kitaplara ýa-da bir de miras alan kitaplara hem döwürdeş kitap neşir önümlerine, eserlere salgylansak ýalňyşmaz. Onun üçin men alyp barjylan ilkinji çeşmedi kitap hasap etdim. Gaty dogry. Size sağ olun, Taňry ýarkasyn bilýärdi. Ýakyndan ýakyn dostumyz hasaplap kärimizi, halkymyzyň hyzmatyna edýän zähmetimizde giňden peýdalanır. Ne görýärmi Kerim agan kitaby täze çapdan çykan ýa. Biziň döwrümizden oglugy şol, döwrümizden ajaýyplygy bir okuyucular hakda ya da tanıwada adamlar hakda tutuş jemiyet hakda edilýän alada şol. Şu pursatda gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy dörejlik adam hökmünde şunun ýaly eserlen biziň elimizde gowuşmagyna görýän güýçlükler üçin köp sag bolsun diýen hoşallygym bildir. Ýa janlar sag bolsun, ömürleri dok bolsun. Bir gowunlaň şaýady bolup bayramly, toýly, saglykly günlerde görüşmek miýesir etsin diýär. Emme tomoşaçylarymyza, watandaşlarymyza, hatda şu internet sahypalaryna tomoşa edýän dünýä türkmenlerine, dünýä ýerinde ýaşaýan watandaşlarymyza diňe asudalyk, parahatlyk, saglyk, awry Hemen birek sile hormatda ýaşamaklar arzulyar. Ay berekallah. Köp sag bolun. Arzulan hazyr bolsun. Goý ýanky diýişiňe ýaly ähli watandaşlarymyza il günümizde gahrman arkadagy serdarymyň saýatynda bir bagtly ömür sürmek, döredip ýaşamak, işlemek, şu şöhrat ýaly ýigitleriň döredýän eserlerine tomoşa edip lezzet alyp ýaşamak hemmeňde de nesip etsin. Görjüňiz gowluk bolsun. Şoň bilen kärdeşle kelama zatdy gelpeşiň bilen şunu sanam geçirip oturýas. Ýene o günlerde görüşýänçe hoş sag bolun. Sağlıklı olsun.